تزمجير ريح المخاض تلاطيم أمواجها مركبي شعرت بنوبات شبه الجنون Emma bir toparla قهر تغلغلن biderek öz ýanlaryndan bir delili bar. Näzirek adamsy zähmet çekip, bir gadar zenanysyny gowy görýär. Eý ogul gyz önüpdir. Ene ýaly ogul gyzy gowy görýän zat barmy musulman doganlar? Ýok. Emma Hudaý saklasyn şu biderek yşk-u muhabbet ike bir gaýryň däniň muhabbeti ýüregine düşende näjüre bolýar ene öz ogluny äpberkitmeli. Eý bu sehr näme bi? Bu yşk nagadyr bi? Öz adamsa öz jaýynda dursun. Hi ene ýaly rehimli zat barmy öz çagasyna? Şu çagasyna rehmi ýok äpbermeli gitmeli. Adamsyndan Hudaý saklasyn darhast diýe talak bilen gitjek ýene bir nefer bilen izdiwaç etme barnama bilen. Eý näjüre jüretli bar ýa ene? Bir zenana näjüre şujüre ýüregi daş bolýa gatyýa. Ah ahun näde? Yşky ýüregim dargadyp barýa. Biderek şol oglanyň muhabbeti, şol adamyň adamsyndan başga ýene biri. Ah şoň däniň muhabbeti ýüregim dargadyp barýa. Elimde däl, çäräm ýok. Oň yşky meni ýakdy. Eý aýal dogan, dogry yşk bendäň elinde däl. Dogry adam däni ýüregine däni bir yşk-u muhabbeti düşse, ygtyýary elinden gidýär. Otagda seň günäň ýok diýýäniň dogry. Emma mugaddematy yşkda seň günäň bar. Mugassyry yşk özüň bolduň. Mähir-u-muhabbeti däni ýene bir kesiň mähirini ýüregiňe salma baes özüň bolduň. Näme diýip deslabynda bir namährem bilen kepleşip başlaýaň? Näme diýip şuhy edip başlaýaň öz hemkarlaň bilen, öz hempazaşylaň bilen, öz hemdanyşgaýlaň bilen, öz hemsaýylaň bilen, öz namähremleň bilen şuhy edip başladyň? Olar bilen salamlaşyp, gülüşip-de başladyň ki, olaň däni biderek Ýalan näni gülküsi seň ýüregiňde oturypda seni özüňe garşy özüne garşyn jezp etdi. Biz yşk seň eliňde däde bolsa mugaddamaty yşk seň eliňde. Seni iki ýürege girenden soňram özüňi saklap bilmejegiňi bilýäň. Näme diýip marahili yşky teý edipdirsiň? Näme diýip deslabyndan şoň däni muhabbeti ýüregiňde oturar ýaly işler edipdirsiň? Ah bir adam özüniň Özüni oda oklap däni, gygyryp duranynyň näme peýdasy bar, men näme edeýin oda ýandym diýip-de. Öz üstüňe neft guýup sögüşge çakandan soňra mugassir kimden bolar? Aý men ody söndürip bilmedim diýip, ody söndürip bilmedim diýip bilersiňmi? Aý ýüzüm bileňok özüň derýa oklasaň mugassir kimde bolar? Aý ýüzüm bilmesizlik aýyp däki diýip bolarmy? O ýüzüm bilmeýän bolsaň, näme diýip özüň derýa oklaýaň? Näme diýip özüň suw oklaýaň? Näme diýip özüň oda oklaýaň? Näme diýip özüň yşka oklaýaň? Näme diýip özüňi bir gaýry adamyň, bir kesekiň däni mähir-muhabbetini ýüregiňe salýaň? Biderek peýametleň bilen başlap, biderek gülüşmeleň bilen başlap, biderek şuhylaň bilen başlap, herçen yşk seň eliňde däl, mugaddematy yşk seň eliňde, Hudaý kyýamat gün şo bilen seni tutjak. Nesip bolmady maňlaýyňda dälmiş. Gyz wagtyňda gowy görýän oglanyň, gyz wagtyňda bararyn diýýän oglanyň, emma Allah maňlaýda ýazmapdyr, çäre näme? Allah maňlaýda ýazanda däni bagt öýüne baraňdan soňram näme diýip kabul etme, kabul edesiň gelenok? Näme diýip biderek şol äwwelki hamala gowy görýän diýen oglanyň bilen ýene biderek rabyt açmaly? Ýürekde yşky bar, ýürekde mähir-muhabbet bar. Emma gulak as, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem näme diýýär şu mowrutda? Men aşyka Men aşyka feketeme we affa we sabara gafarallahu lehu we edhalehul jenneh. Pygamberimiz aýdýar, bir adamyň ýüregine yşk düşse, Parh etmeýär, haly ýaňky ýaly bir gelin, haly bir erkek ike, ýene biriniň zenanasyny gowy görýänmişjik, şony aljak niýetinde barmyş, berilmäpdir. Ýa Hudaý saklasyn, ýaňky biderek mähir-muhabbeti şuhylar bilen şoň yşky-muhabbeti ýüregine düşüpdir. Men aşyka. Yşk ýüregine düşdi we şony alyp bilmeýär, bi her delil. Feketeme. Şol yşkyny ýüreginde jaýlaşdyrýar, basyrýar. Eý aýal dogan! Gowy görýän oglanyň bady nesibäň dälmiş. Allaň takdyry beýle bolmady. Bardyň ýene biri bilen izdiwaç etdiň. Şoň yşky ýürekde bar dälmi? Basyr şony. Pygamberimiz aýdýar, Yşk etse, şo yşkyny basyrsa, we affe, özüni efif saklasa, biderek heň urup, kepleşip, sataşyp, Hudaý saklasyn bijire biderek zatlar etmese, we sabara, şol yşkynyň derdine sabr etse, gafarallahu lehu we edhalehul jenneh. Hudaý şo zenanaň günäsini geçjek, Hudaý şo adamyň günälerini geçip, jennetinden jaý berjek diýipdir. Nahat ulakan buşluk, nahat ulakan jaýza bi. Öz şu dünýäňi we ahyratyňy zaýalamadan, aýa bi, bi dünýe we o dünýäňi abat etmek gowy däl, musulman doganlar. Hatda men aşyka fe'affe femate fehuve şehidun. Fi i'tilalil kulubi lil harati. Men aşyka, aşyk bolupdyr. Feaffe, emma hiç irtibat açmaýar, efif saklaýar özüni. Femate, şo belenli dünýeden geçse, fehuve şehidun diýýär Pygamberimiz. Şol şehadet magamynda diýýär. Şehit bolup dünýeden geçdi diýýär. Yşk oduna ýandy geçdi, emma yşkyny basyrdy. Tarapy aýtmady men seni gowy görýän, ölüp barýan, ýanyp barýan, seni göresim gelýär diýip däni biderek oň-da pikirini harap etmedi. Öz ýürejiginde saklady. Wagtyky gördi imkany ýok şu dünýede şoňa barmana. Şo bilen dünýeden geçdi şehit boldy diýýär Pygamberimiz. Biz eý jawan dost, we eý mu'min we musulman aýal dogan, Bi dünýede bäş günlük darul imtihanyň içinde gaýym dur, yşky-muhabbet ike ýürege düşüpdir, Hudaý üçin basyrda Hudaýdan isle. Hezreti Ýusuf peýgambaryň duasyny diliňde wurdy zeban ed. Hezreti Ýusuf aleýhissalam Züleýhaň yşky ýüregine düşüpdi. Züleýha hem Senaniki Ýusuby gowy gördi, yşky-muhabbet ýüregine düşdi. Ýusuby aleýhissalamyň ýüregine-de Züleýhaň yşky düşdi. Fehemme biha we hemme biha lawla an ra'a burhana rabbih. Kuranda bar şu gürrüň. Ve lekad hemmet bihi we hemme biha. Züleýha Ýusufa garşyn ýörtdi we Ýusuf-da Züleýha garşyn pikiri harap boldy. Lawla an ra'a burhana rabbih. Allaň burhany, Allaň towfygy bolmadyk bolsaýdy, öz tebiaty ynsanysy bilen yşk Ýusuf aleýhissalamyň ýüregine-de düşdi. Emma kezalike linasrife anhu su'a wal fahşa innehu min ibadinal muhlasin. Ýusuf aleýhissalamyň duasy. Rabbisrif anni su'a wal fahşa wej'alni min ibadikel muhlasin. Şu duany ediň hökman. Biderek yşk-u muhabbete giren zenana merdanyň içinde haram yşk-u muhabbet bir neferiň zenanasy bir nefer alyp bilmejek zenanasyny Özi bir neferiň zenanasy bolup gezipdi, emma ýene biriniň yşky-muhabbetinde bar. Hezreti Ýusubyň duasy şi, Rabbisrif anni su'a wal fahşa. Hudaýa menden telekeçilik we fahşany aýyrawer. Wej'alni min ibadikel muhlasin. Hudaýa yhlasly, muhlus bendeleňden aýlandyr diýip, şu dogany dogalaňda goş. Gör nädür täsir edýär. We öz ustadymyz Jepbar ahun tagsyrlar hafizahullahdan öz eşden nusgamyz Şahrudyň bärsinde Bestamjan bar. Baýezid-i Bestam kuddese sirruh. Şoň suwy, şoň şirleri, şoň çeşmeleriniň suwundan bir aşygy fasyt yşka giren adam içse we suwa düşse, şony derman edýär diýip-de, Öz gören ýerinden näni bize aýtdy we biz-de size eşitdirýäs, belkem bir dermany bolsun.